Qıylar götürün sandığı, ya Baktıxan, ya da o ışık yakıp yanırdı meni. Ahal yigdi. Ahal yigdi. Kän aydım barba. Can koyarlım özümden qower yani. Olar bizden üstüsüp bilýär. Olar dinleýär. Sen aýtjaň olar dinleýär. Türkmen diýen millet iň dünýäde owadan millet, gowy millet. Açky joňy kız bagryna sowal ýaly boy bibi. Ah bibi, ey bibi. O açky joňy kız bagryna sowal ýaly can bibi. Onu öyle aşık bollum Leyli, Leyli, şeyda bollum Leyli deyip şonna döredi de. Aslında duutardaki aydımlar estrada geçirmek için katı ustaatlık gerek. Katı ustaatlık gerek. Ona birinciden nota düşünsen goy. Leyla Şadır deyim. Menin göz öňümde sizin haýsy keşfiňiz galypdy, çağalypdy. Parijin haýsy sahnasyny bilemok, ýöne Parijde gargy tüýdükdi. Sizem gargy tüýdüň gapdalyna börükdi. Gözleriňizde okara ýaly aýdymyňyz näme aýdym diýin? Göýber mollam ýarym bilegi deýin. Bu börük gelişipdirmi? O dönýeşdir. Men çağalygymdan men size şu börük geydirip türkmençe geydirip kliwe deýin diýen men asal sebäbi şo boldy. Hawa keşfiňiz men şeýle janlanypdyr. Şol Parijde bir aý bolanyzda şol çykyş etdiňizmi? Hawa, bir aý bolamda. O Şwýçariýada bardyk gallanca belge mera bar. Şonda tüýdükde, gargy tüýdükde kimdi ýanyňyzda? Bir tüýdük çagy. Bir dünýada. Şol Göýber mollam ýarym bilegi deýin. Yarım gitti derya bilen aylanyp, Göýber mollam yarım bilen gideyin. İlsel gülsel bir sanlıkda jaylanyp, Göýber mollam yarım bilen gideyin. Ya bu meydan içre öldür gülmeni, başıma salmakla ayrılık günü. Kıyametlik atam demişem seni, Göýber mollam yarım bilen gideyin. Göýber ahun canım bilen gideyin. Etjen yermen madır gideyin. Şo ýazgyda bar. Men şol. Hawa indi diňe tüýdüň sesi hemem siziň sesiňiz men gulagym gany şol aňyrdy. Hawa bir dünýäde çally sahnada. Şo taýda aýamar gowy dinleýärler ay. Mena şonma. Ýewropada şol näçe tomaşaçy üçin niýetlenen sahna ol. Paňmar sahna biz otayda bile görýär, mana mikrofonum ýokdur. Hawa. Mikrofon saýtdyga. Demek sahna akustikasam gowy bolmaly. Parij'a oldu. Onun Zlatoy diskam yazdılar. Altından yörüte yazgı çıkardılar. Onun bir senegim çonukda. Ben başka yerde neçe yerlerde konsert verdim. Benim Türkmenlerim gelipdirler. Öğrenmek değil mi? Ben ayrımayıp çıktım. Leyla Şadır deydi önüne. Karcan ait, Baktıxan ait, Göýber mollam yarım bilen gideyin ait, Keykilxan ait, Gıyıqşalar. Türkmenler o şataydı. Konsertte. Demedik gitýäň da, saçyt bar şu bir ýerine düşüpdir da şu wagtlar, he? Şu aýdym bolup diýene, siz her bir aýdymyň ady bilen adamyň kalbyna ýazylypsyňyz. Qyýlar götürün sandygy, ýa Baktyxan, ýa da o ışık ýakyp ýanyrdy meni. Ahal yigdi. Ahal yigdi. Kän aýdym barba. Men ýa onuň baran ýerinde siz üçmejek ýygarlaryňsyňyz. Ýol ýasansyňyz diýseler, öňküden beter. Joşýanda ilki bilen mara magtym boljan diýär, magtym bol halk ýadyndan aýrylma diýip. Ilki bilen wapşe neme da halk diýär hatta halk. Halkyň söýgüsi. Halkyň söýgüsi, halkyň bahasy, halk bilýär ony. Ul emin halk diýär tomaşaçy. Men maraş öz nemelemi jan koýarlym özümden gowy berýän. Olar bizden üstüsüp bilýär, olar dinleýär. Sen aýtjaň olar dinleýär. Qoğun tanımaydı diyorlar. Hudaýa şükür. Yerine düşdüler. Allah canı döneyin ýanaşa. Hatta şol özleriniň toýuny aýdyp, inni çağalarynyň toýuny da aýdymaýdan toýlar. Çağalarynyň toýuny da aýdymaýdan men. Onuň bir ağzyndan gaçýan, şo bir gerşimde bir perişte goýa hak diýär dogurdatdylar. Kudrada gatanan bolan. Men onuň nehip bolsa, indi sünnet toýuny bar ýani, ogul toýlaryna baranym bar da. Onuň menim diýen oňa. Nehip bolsa öýlenini de netip etdin diýdi. Leyla diýdiň her şoda diýip durlar.
Öylön ya oğlum gel aydım aydıp beri aydarıp çakılık ediyalar. Köp gidiyor sonra. Köp gidiyor sonra. Şol halkın hormatundan, söýgüsünden kem etmesin. Kim etmesin. İň uly baýlyk şol. İň uly baýlyk şo ýöne döwletem sungaty bilen tanalýada. Aýdym men diýdim, men näme şo biz Ofra Hazan dinleýän. Hawa. Onuň näme Firuz, Zeynep, Tina Turner, Ina Jackson. Muslim Magamayev. Men şon bilip diýdiň däsen. İň öwrän aýdym çyksy. Hawa men bilýän fizilen gepleşik ýazman kam käse hod etdim. Men muslimy şeýle o odan симпатичная. Hem aydıma da gelişipdi. Odan on sesi var barxıtny. Näme bak bilýär. Mahmalova. Mahmalova howa. Üýtüşklay on sesi var gatütüsk. Uniwersitet redka. Ona şoda soň öýt bir aýdymçy diýen bilen duşýada. Salinskaya diýerler ona. Oturny pivitsa olam. Ýem şol ilham göz başy bolýar. Tamara. Howalay. Odan jekmin. Вообще men birler aýtjak bolýarma. Allah'tan hemmemize oldu. Türkmen diyen millet, in dünyada oğudan millet, qoğu millet, sağda millet, mihmantıyır millet, onun adamın çalacım raç zihinine bozaşan urolduk bilen halkta. Türkmen yan halk dünyada yoklay, mesela doğrusun aydan halk bitir qoğu veriyen. Yani dedim ama gıycağışlara mı veriyen? Allah'tan şu kızıl köynek gülce, geyip student gıylar, yaşıl köynek gülce, şkol bitse gıylar. Allah'tan ağzına duçar ve itmeye olsun, bağıtlar açık olsun, manlaylı olsun. Onun akıllıca olmalı. Akıllıca. İtaat ağır namus ziyade Türkmen. Hava, men dedim ya yani. Ağır namus dedim, çağacıkları aytıp deyip durmalı. Hava. İnni, şu vaqt Türkmen halkına olan seviyini gülälek men dine öwrenýän we öwrenýän, yine de öwrenýän nidiňiz. Öwrenmegim hiç kaçan goýamak aýdymy diýäňizde. Ýene bir maňa mysal aýdyp berdiňiz, ýanky kelibagşynyň öwrenşini kepder diýen aýdymy. Şonu tomaşaçylarymyza da gurrun berýärdi. Bir täsin nämäni gurrun berdiňizde. Şo näil ejir çekipdir, şo sady. O öwrenmek üçin. Şo kepder diýen zat. Hawa. Kepder diýen gatna, piyada gatna, ölemi eylemedip ahyram diýenoň şol tut yani kendiyada. Kelibagşydan myllaga öwrenýän şeýler. Hawa. Kelibagşy myllaga halifasy. Hawa. Biz bagşy değilse, ona bir bagşym kädi ütüsk sagana. Ne şo kelibagşyň ýüregi bar kepder dedi. Myllagaň ýüregi eli bar diýip, kelibagşy janyň eli bar diýip şo kepdere aşyk boldum da. Ýerine düşünürdi. Hedil edipdiň. Ýöne men gurbany dünýä ýakyn bolsun edip çal. Sonra men rag edip çallaýdym da. Myllagam şoňa başlaýar. Ay myllagam ütüsk zatlar. Nişan nähil edip öwrenenligini gurrun merteňiz täsin edip öwredipdir şonu. Gaty köp barypdyr ýa-da. Hawa. Öwrenip bar aýalym näme diýerken goşulýan kelibagşy. Onuň ahyra meni Sarbagşylar bilen şo toýa giderlerine. Hani ýene bir gerek baryp çalyp gör kelibagşyň ýanynda diýdi. Hawa. Çalýar öyle. Şu perde çekip öwredýän eken diýdiňizde. Hawa şonu ýa-da şo näme çünki diýsem şo men ilimi görmesin, özü çinemesin. Seredin diýmek kelibagşy çalýar, ýöne çalyp oturýan meni görmesin diýip perdeň aňyrsyna geçýän eken. Hawa şo ýagdaýam bolupdyr, da bilemokda. Hawa. Ýöne kän adap çekipdir myllaga. Ýöne myllagaň çalyşy başga zatlaý. Men onu bir ýere näme gitdim, gastrola. Pakistana mı näme? Şo lagardy da. Hawa. Diýsem bolarym kary. Nane dalilam dalila dilam dalila dilay dilalalam dalila dilay dalila dilam dalila dilay dalalam dalala dilulu dalala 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 etip bir şo saz bar menne onun menim näme karşıladı lagary maňa şo edip goşup nemeler bar da ötede moğollar da şo takip edemizde aýtdylar şonu men şo saza dündere dilem dala dilem dilaylam. Onun soňundan ine bir gün men bilemokdum ýöne şonu. Bir gün ýerden men wara diňe tutardyň leýär. Şu ýerden radyda goý berilýär. Ilki watanyňky soňundan oňa geçýär. 5den 6 çel 6dan 7 çel. Höp man goý beräýmeli. Uý diňläýmeli. Ine bir gün ödýdi. Vallahi tasmiradım yine sağdına, yiğişti o.
Yeniş değil, öyle değildi. Ha. Nimetim, yine saat salla. Yerimden turup da uykum ağladım oturup. Yaman ağladım sonra. Vallahi çal yani. Hay bir üytüsü o. Üytüsü bolup durup. Men mara ileme deyley deyley dey yel can bibi. Ah aç kucağımı kız bağrına soğal yel boy bibi. Ah bibi ey bibi. O aç kucağımı kız bağrına soğal yel can bibi dip. Şamlagan salçalık aytasım geldi dary. Başkalar aytıptırlar da oynayarlar. Onun men bir neme ettim men bir. Coşkulam ettim. Ben neylik bulur karay. Mullagana qurbana dedim. Mullagana salam tutarına bir senin bir zat qoşdan şotaydı. Şotadım özüne de bilmedim ki. Etesim geldi. Şu mullagan salarını aytacak şonu. Men var yine qurban 10 saat oyup gitti. Qoğla soyulmadı. İnni şolary da qoymaly. Aydım etmelisiz şolary. Aydım yöndüge o ses qoyaymaly. Tadım uja tayin. Neme var? Ey yaralar halayıklar. Ey yaralar halayıklar. Yüreğimde derdin ildir. Onun kıyı gördüm kerven göçünde. Uzatmayın. Mağtım olu sözüm haktır. Mağtım olu sözüm haktır. Çın söze ten veren yoktur. O çigitde oğul yoktur ileri. Ocak yeter yurt ingildir. Yüreğimde derdin ildir. O çigitde oğul yoktur ileri. Ocak yeter yurt ingildir. Yüreğimde derdin ildir. Koydu bile ama saat olmasa. Saat bilenem o da maktub olacağının kıyım. Şonu yazdı kurban. Bunu koğla soymalı. Onun ayrılamam yazdı kurban. Saatini yazdırdım da ben. Leyla Halipa, maktub ola tamam. Tölücü. Yin kızık kılıyari. Bakatı yoktur. Bakatı yok bulasam diye. Bakatı yoktur. İnni maktub ola tamada şeyle bolun ışkınıda sirpay edip büyük bir var size. Maktub ola Prag'ının yılı ıglan edilenini. Hormatlı prezidentimin peşkeş veriptir. Hormatlı prezidentimin. Yaşı duyulmasın. Nehirleri olmasın. Maktub olacağını yıllayıp. Ağlan edenne. Ağlan etti de. Havas. Sizem şoňa guwanyp, begenip, alkyşwarny aýdaňyzda. Gelincigimem garaşyp otyrdy. Hawa, Hamila. Oğlumuz bolla. Ay diýdi, "Gatdy men şoňa begendim, ay ömrümde bir maktam olacağını yıl edildi begendim. Maktam olup bizim yüreğimizde ol. Ömrümden gelýän zat. Ýöne ýylyny bellep maktam olacağına. Ona şu oğulcağımyzyň adyna maktam olup takdy. Öden qakyňyň dünýeden gaýdan güni dünýä ine diýdiňiz şeýle mi? Yo, men ikinji doganım var. Ol poladym. Dünýeden giden güni. Inni şoňa dolanmaly bolýar. Siz naça? Şoňa dolansaň ağlarym men. Soňy inni, soňy. Soňy men ken aýrylmam aýtmala. Aýdyň onu, ilk şol aýdym, aýdyň. Onuň ine, ona ýeni bar o soň Qurban ýazyp gideni. Bilbilim ağlar çekip Täze gülzardan ayrıldım. Ah, gözden gali yaşım döküve. Ol sever yerden ayrıldım. Gözden gali yaşım döküve. Ol sever yerden ayrıldım. Dep koýdylýan zatlar bardy otayda. Ine koýursa, şonu koýup bilemok. Ol birinci ol çäri ýokduram, istradada aýtyp giden 30 ýyl ýazdy taýyn. Oňa da täzeden oýjak golasy. Onuň känne gara, aýdym bir 10 sanakda. Gara siziň muştaklygyňyzda ente kän sowgatlar garaşýar. Hudaýa şükür nesip ýa Allah jan ýol berdi. Ýöne bir gezek ünelikip iýmen mara bilme. Kim toýdy ýadyma düşen okda saňa da şonu nemetjek Döwran mara Döwranjan täçmemet. Hawa. Oňadan oglan. Hawa. Şo bilen bir toýda şoň ýany men aýdym bir 4-5 sany. Olam duhtar çaldy.
öňümizde berdin azara da otuydy. Bir ýerine toýşan. Şon ýalgyz galmadymka. Tapsak şu gepleşikde ulanars. Şon tap, ýon bu arada tap bilmersiň ol sen. Ahir tapsamam bolýar maňa şo Döwran Nilýanam bir ütüş gatda. Sadanna hakda gurrun etdik Döwran Taşmamedov ustad sadanna. Senin hem Aksajaňyň saatçylyk mektebine gidýär we dutar çalýar. Bizim hemmesine Muhammed Resulcan, sevgili Peygamberimizin adını koyduk. Meryemcan, Muhammedcan klarnette, fortepianoda çalýar. Meryemcan skripka çalýar. Taşyna fortepianoda çalýar. Gulum maray, gulumay, gulumay, üzüm yolma, gulumay. Ene mer şunu, me dedim Kurbanı gurrun verdim, dedem. Men kakam. Bir kinjiga kenna. Gul polot. Menen ölen oğlum 4-5 ýaşlar menen. Onun öýüm kapyny zor baglyk üzümlikde. Çiğizim yol yani kentde. Bişmäke üzüm. Ha, şona dedem gelip işten gelýärkä, demir ýolçy bolanlar. Ondan sonra diýene keni gulumay, gulumay, üzüm yolma, gulumay diýene ken. Ejem gurrun etip berýär da. Ütüş görýän eken bili. Onu men çiğizim ýol ýygýandyrna men. Onu men şonu Gurbany şuňam bir zat edeýlidim. Şoy ışık yakıp yanır düğümüney, sen ışığımı eller değmeni dip. Şo da Kurbancanı da ödün bir zihirli oğlan, vaktin men üçün mi doğulan, aydım sadım bile yanlan, ışık yakıp yanır düğümüney, sen ışığımı eller değmeni. Inni size aslında aydımda sağda ilkinci bolup size bağışlap Leylican Aydymyň hegin tapyp döredenen. Aşyk boldum Leyli. Hawa. Aşyk boldum Leyli Aydymyň ady. Şol Gulpolot agaňyz bolýar da şeýle. Agam da ýekeje doğunum da. Kakam 28 ýaşynda. Ilke kakaňyz ýitirip ýetim galypdyňyz. Ýa-da 2 ýaşymda. Hawa, soňam agaňyzam näçe ýaşynda? Ola gojagymda. Olam 15-16 ýaşynda. Siz näçe ýaşyňyzda? Ay men o wagt şo 2,5 ýaşda bol. Uy. Agaňyz gidip 10 ýarym ýaşda. Şol çağa gidip. O çağa odan o zyn moýly. Ağlamajak bolan. Garaşsyrlyk öňüne soň köp eder. Onuň näme? Aýo o wagt garyp bunum da. Hawa. Onuň mandalin öýle agaç alyp, çeýip ýonyp menem pyçakly, men bitdim ýöne. Menden beýrenýär da, Leyli şkola oğlanlara murup ýödüm. Ýellemide bilen gidip menem ýyllar gelýärdi kimdir. Biz ilki küçülap orta mektepde okuduk. Yanımızda demir yol mektep var da. Waýenlilerim çağalar gelýärdi. Soňra o başga birinji mektebe geçirdiler. Kakam men demir yol maşinist bolanma. Ökde. O suratlara masalyga durýar demir ýolçyda. Gara demir aty turýar ekenne. Bütün bizim tohumumuz demir ýolçy. Onu hemmesi polotly. Men hakyky adymam Leyli. Maňa Leylene diýerler. Enemiň ejesiniň ady daklan. Gulpolodam ejemiň erkek doganynyň ady daklan. Enemiň erkek dogany Gulpolod. Ola näçe gedek dakylýar 5-6 gedek dakylýar. Dünýeden gaýdy. Bizde de bolan okaw. Leyli bem näçe gedek dakýarlar başga adamlar Leylene diýip. Ola mene men durýan olar bilemedi inşallah. Onuň öýeli bilen Eljaşy bilen aýçykladyma gat köp soň ýene ders. Hawa. Ýanky agaçdan ýasady. Agaçdan öýde alyp ay ejemede näme dokpa dokap başyna gaýyp halar tilledi isleýär. Garyp bun o wagt näme. Onu öýde alyp şoň itdiýänem ýok şeýle tegeledi bir tahtalyda bıçak bilen ýonyp menen bıçak getirip berýän ýanyna bolýan. Garaz onuň şeýle sap goýdy, eşek goýdy. Onuň siýmedip ine şon çalyp onu öyle aşık boldum Leyli, Leyli, şeyda boldum Leyli dip. Şona döredi da, onun menim şon ýanyna. Onu birden käýelek hekrat edegem düşünýär da iňçe. Ay, nemilerim, çal tötülýän çağalar var, şo çağa da şo, o zyn boýly odan oglanna. Onu enem gaty odan bolupdyr men, enem, men kakama men diýen. Onun şon görüş bolanny orta çykarýan ekenler. Odalyk üçin görüş başlajak boldular. Güller jeten çykana diýip adam güller. Bizimkiler bar polotdan. Bayram polot, ul polot. Ağalam men belli pelwan bolan derýä pelwan diýip. Hanurdy pelwanlar bilen görüşen aňrymyza. Onun inde şu wagt men ýegelle mene
altın yıllar aldılar. Öwedgelli, devletgelli, o maşin aldılar. Görüşte birinci yeri. Öwedgelli kullu Türkmenle nomor bir bolup görüşüp oşu amalya. Ulu perwan. Ama yang da aşağıda atam vertirler onu. Ul perwan. İki cimit aydım aydiyat. Bana diye balıcığım ağlama. İkimize Moskva'ya gider. Neme kinoda oynar, kino aktör olurdum ben. Benim kino aktörüyse olurdum diyedi. Şu an arzu ediyedik ben. Moskva'da gidip o vakit neme de. Size 10 yaşında yettiğinizde olam 15 yaş. Yok, ben 11 olay. Olam 15 yaşında. 10 yarım da ben 11. Şey deyip arzu ediyedik ben. Hatütüsü oğlu da. Yine bu da beni tarpatayını okudan gelenden sonra. Kucağınızda dünyadan gideydi. Öyle gitti. İnni şokul polodun ardığı hasıl olup siz kinoda keşip dörüttünüz. Ben dedim adına özüm taktım oğluma. Bayram polot. Taşkı diyese onun bak erkek doğanı çoğumun adım neyim kakam yurdu oğulsuz da. İki sancıktaydı. Yurdu oğulsuz da onun takmasam ben taktım şunu. Onun ben onu men doktor qoğur yani. Yaman doktor söyleyen güleli. Men o canım doktor diye ütüşkladım. Yönüm doktor vasıf derler men. Doktorda aytmak için köp zatlar gerek. Men özüm istradan qoğur yani. Onu man kayot demede jorlumda atlam. Doktorum qoyayla diğerler gülmene. Ay men istradadan gideyim yanlara. Aslında dutardağı aydımlar estrada geçirmek için katı ustatlık gerek. Katı ustatlık gerek. Ona birinciden nota düşünsen qoy. Ölçeği koyada. O hasap edip matematika, aritmetika, o futbollaki Allah. Hasap emmesin de hasap edip para. Yine şu var aydım var men nime aydım qoyaytmalı, qoyaydım sördürmeli. Aytıp bilmesen aytacak olmalı. Fizik olmalı, ütüş qoğadım. Qozatlar etmeli. Dine o adamam yeterlik değerler. Şunu düşünmeyem gerektir. Soğut. Soğuk gerek. Katı koymayat sinne olmalı. Onun özünden qozatları döretin. Ay garat edetin gelen adam etmeli. Edip bilen adam olmalı. Yine barıp durmalı. Sebebi sanat diyen adam ütüşükte abi. İnne şu vakit Kulpolo diyatladınız ve ikimiz Moskva'ya gider kinoda keşip dörüdür deyiptir. Şol çağın ardığı hasıl olup siz ustad, rejissör Ata Alov'un yoğakşı kinosunu tekövülün keşfini öğrettiniz. Sizin yeni bir adınız tekövülleyen adınızdan var. Tekövülleyen oh atlama dönüyor. Bağışın necesinin keşfini öğrettiniz. Şol kinonun sadını ya da ustad kompozitör. Ben o kovdanı 4. tarzda yaşadım. Hava. Çare kim biliyor da? Hava. Baktıhan ne kıyır ya, o benim ne çıktı diyen. O da diyet şu pakir yattı da. Uy, gitti da oğlum zayi cennet bozun çağıracağım. Üymeden çıkan oktu da men qoğur yedim. Benim o hormat koyup qoğur yedim. Onun sonra bana neyem çık baktıhan diyen men öz adımı odana Lili. Diysem diyetsen şu baktıhan aydım. Estradaydım seni şeydi aytmalı. Düşündürdünüz şolaydım da deydi. Elbette ritimde ütüyenler de. Baktıhan bilen Gülşen Alcanvan Aydışyan. Baktıhan hova. Baktıhan aydım bilen Gülşen Alcanvan Aydışyali. Baktıhan olup köp adamla kalbine yüreğine yadırlanır. Dahi şükür. Amin. İnni Recep Yariyatlarım neyem için? Siz yoğakşı kinoda keşip dörüttünüz. Benim şol kino hergedek tomaş edemde Atalof'a da alkışlar aydiyan şu kinon dörüdün için. Sizin dörüdün keşfingeden bir yengil olmadı keşflen biri. Perdendini yitiriyen enen periyadi. Yekece perdendini yitiriyen enen periyadi. Vakmen köp lemelerde koyacak dağıl. Soğuk lemelerde. Şu tadı köp zat edecekti. Tahna. Vakmen o vakit gırmedi yürün vaktimde. Toy köp. O alınan toylar. Ne edip mehrivan halkı. İdit halkın toyunu akab edecek kino düşen gibi. Benim gidiyen ona makakar geliydi. Men seni öğretişime seret. Ağdaldarın hemmer oğlun oynayacaklan ağdaldarın ed. Vak onu da men yedimdir şatak. Tecene bariyatlarda nemeli. Toy ediyenler. Toy ediyenler bariyatta o. Tecene suratı düşürler. Ona ağdalttı da. Atalığım ödümüz bilyen bir doğrulçul bir
Qo'y nima da? Usat. Inni şol kinonun sadyny ýadan Recep Allayarov, ýowakşy kino sadyny ýadan. Recep Allayarov şu üýtüş kompozitor. Inni şu Recep aganyň interwýusy bar eken. Siz hakynda döredilýän dokumental filmde. Şol ýerde Recep agaň şeýle sözler bar. Men gönümen häzir sözüme söz aýdýan. Sowatly okap aýdym aýtmak isleýän we aýdym aýdýan kän ýöne Leyla TV'yi diye. Ol TV'yi dekin Leyla'ni millet söýýär diye. Sözüme söz aýtdym men şu Recep Allayarowyň sözlerini size. Inte göýdüňizde meşdik gören näsiňiz? Inni näme diýjek bolýan? Şu TV'yi zehiniň kämilleşmegi üçin. Zehin bir zat. Men size başda baramda da düşünürdim. Ustat başga zat diýdim de. Indi şu zehiniň ustat bolmak üçin näme gerek? Şu ustatlyk derejesine ýetmek üçin siz näme pikir edýäňiz? Ne sizin ustatlyga ýeten barşy? Ýöne siz döreňizde zehinne. Şu 12 ýaşyňyzda ýöne jewr zehinniňiz. Innem häzir meň öňümde ustat bagşatyr. Yo aşak belen gatdyny. Indi şu ustatlyk sizin özüňiz hem töüleme zehinler gatdy. Şu ustatlyk näme? Zehin bilen ustadyň ýolunyň aralygynda näme zat bar? Bağışdanım bu ömeye geçer ağol yok. Ustatlyk. Indi şol nädip zihin, ne derecede ustatlyga barmaly, nädip barmaly, näme maslahat berersiňiz? Wapşe birinjiden bar hakdan tismeli o. Bağışı bolmak üçin. Hana meni gara soragy berdiler. Ay ýygyňda bamy, ýani maňa dedi Leyla bir ýygyň görüş. O da atla bolanok. Ay garnyndan geçmeni ýani olara gülýärlerim. Garnyndan keseli geçýär diýen. O ilkilen beýik Kutay hakdan tismeli. Ýöne köp azap gerek. Zahmet gerek. Köp dinlemeli. Bilenmi? Terpiýe gerek. Sabır da o terpiýe bu zatlary dinläp, okap, ýöne ilmli bolmaly. Ilmli bolmaly. Matematikadan başyň çykmaly. Yaman ilmli bolmaly o kelläňde. Hemme zatlar şu ýazyp durkan, häzir men toýda gowaýdýan, bir joy aýdyp durkan dälerler toýda gowaýdýan. Onuň ogoly soýma bar ýanyna ol öňkü bolan o. Ozu sen bilýäňde şu dedi, şonuň sen ömürlik gal ýany. Zahmet köp gerek. Gaty ilmli bolmaly. Allah Tağalaň beren zehine hukman gerek. Hakdan ismetlik adam gowalan oga. Ýöne zahmet, onuň halkyň toýda köp aýdym aýtmaz öz etenmeklemde zahmetiň gaty üýtgeşik bolan söýgüň. Sen ýöne bar başga da söýdiren oga başga da. Men soň mara näme etdim diş 10 ýylyň içinde. Aýa men hemme zat taşlaýyn diýdim. Hemme zat diýenim, aýny ünelekelimin ay bir diýdim şu toýda da köp gitmeýin, men diň aýdym ýabaýyn. Diňe bular, diňe şuwatlar bilen bolaýynlaý. Başga zat diýip daşy. Wat inagda nälik bolýardy? Şu içine gireňde şu çagan gelip okudan gelýän ýeniden gelýär. Şolar taňa nahar bermeli, şonu medesiň gelen aw. Şonu diňe şuna berilmeli. Şonu ilmli bolmaly. Gatylmly bolmaly. Gurban diýdi ejeme. Daýda diýdi Leylin okudan na bolsaň diýdi. Sady gurna. Aw, gatyny mediýada maňa samaroduk diýetdi. Türkmençe näme bolýar samarod? Tebigy dekin. Ay Leyli. O gatyny etdiýetdi on maňa. Indi şu okudan bolsaň diýip biziň tomaşaçylarymyz ters düşünmedi. Yani düşünüreli siz okan, siz dil we edebiýat ugry boýunça ýörüte bilimiňiz bar. Sady gurny gödeňine tutýar. Şoňa diýenler men onuň edebiýat we sady bilim ol aýry zatda. Ol aýra gaýra. Ha sowadyny aýdýar gurban. Saragyny üstün çykdy da bi. Ta söz üstün çykdy da. Awa. Men hanarky görýän hemme zat üstün çykdy. Görýän soňa waka. Baş durmuşa üstün çykyp barýar. Durmuşdanam diýjek bolýan. Şunuňa sady birinji ýere geçýär. Maňa gaty zahmet, ilm gerek, kelle gerek. Onu ýatkeşlik gerek, üýtgeşiklik gerek, uzak ýyl çekip hemme zady ýerine edip kemi bolmalylar. Ustatlyk aňyr başa ol. Ustatlyk aňyr. Häzir biziň etmerde adamyz gaty köp bar. Ustatlyk aňyr başa ol. Düşünýän? Indi şu halyk bilen toýu gidip men 45 ýyl toýda aýdym. Halkyň öňünde aýdyp dukan bir üýtgeşik ýorlar gelýär. Üýtgeşik başga da ünsüň bermeli. Indi men gynanýan, şu aktyjaklam mene gyýdym, zadym mene o koýarlar we ramaşada. Şu ellerine telefon al, telefon alandan hiç çykmaz diýen. Ine diýany berýän. Telefon alandan hiç zadym syň bermeler, soň o da bermelisin. Nime etjek bolsaňyz? Söýjek bolsaň. Onuň mara men onuň neme
uzatlar bolmasa, qoğuluk bolmasa, qoğuk ses bolmasa aydım aytmalarlar. Yönü var o zatlığım hemmesin halk söylüyor, halk bilye. Bizim halkımızın özü kanımızda bizim tutar, halk aydım maqtımulura bizim kanımızda. Bizim kanımızda qara däli öklüň dura. Bizim kanımızda amaneli gönübek du, kel bagşı du. Mıllağı dur, Ceppar Harsaget, Çar Täç Mehmet, Ata Täç Mehmet, Döwranjan. Onun yağımrağı da var. Hemme zat var bizim kanımızda tutar var. Olar öňnäme öň. Diňe ine men kiti çıkan babama kozubak durdu. Qağun qarpıza qaragul bolum demek ýatda. Ine men bir aýdym aýtdym ay, juwan oğlan bilin kuşan, yürgüdül canam göle qarşy, yürgüdüyley göle qarşy, yürgüdüyley göle qarşy dip. O gölüň näme digini bilen ağa. Sonra Leyla göl näme dip. Ine men mamamdan babamdan eşitdim na. Onu yönü var, nime bolmaly, gaty ilmlam bolmaly, akylly bolmaly. Sat bolmak üçin, bagys bolmak üçin. Hewetçeňma elekden geçirgen halk mehriban. Halkyň özü bilýär. Kimin bagşydygyny, kimin ustatdygyny. Ho, halk bilýär, halk çeper hewetçeňdygyny. Ho. İň ul syna. Ul igramin. Ul gözde oturan kamisa mehriban men halkym. Halk berýär bahan. Hem için halk planning ýoly, planning näme? O bilemezsen men diýjek bolýanym bar, näme diýsene gülelekçan. Yitip gider ol. Awa. Liderklaryň öz galar yitip gider. O halk öz altyny gowhöri dürü merjeni saýlaýar-da. Ona gol durmak üçin. 100 ýyllyklar, 100 ýyllyklar ine men şudatlar edemde taryha galsyn, ýaşlara galsyn. Ýani çol bagşyny. İlkinji bolup biz ine men estrada geçirdim ha. Aydın örneği, edibini Caney ileri men pervaneydi olur ama bir yarın aydınla servetlandım boy gelidim yarımın adı ne güllalliler men şuatları bilen ağam Leyli bana şu baryan yerleme yakınraklama ama sen aytıp bibini, keremvelliğini qayırlar götürgen maktumul garılarsa, soğullarsa son menini diğer bizak täzeden aşık bol dinletik gölliye men häzir son dinleyen göl bar wagtçaga sen berden aytyp durna diýär wag myn etýär boňa bar üýtgeşklady ekenler o menen öýkün asy demoktoran oga üýtgeşiklat özüm toýlarda zatlar ine men tahagadan aýdýar wapşe bagşy diýmeklat bar hakyky aýdym sordan bagşy sordan 5 döwletden aýtmaly aýdymy ýoýmaly nur berdaganda hemme ýolan aýtmaly hemme ýolan aýtmaly ine men nurme takyjyp baryň aýdymy aýtdym sen köňlümüň hoş gähili sen gönlümüň hoş gähili galmanam senden galmanam dip men özümden etme zat etýän ana ödüň bolup aýdýan şeyda gönlümüň söýülgähi galmanam senden galmanam giderin senden o galmanam dip men reýşana bir gowdalyk bolsa ne dip aýtjan he goşýan takagada näme gowdalyk edesim edip otyn özümden nimetde takaň aýdym aýma çuwallaýdy bolanok çuwalym özüninkiden pes gaýsaňa bolany sakaga bir üýtgeşikler da bar ejemiň dagy bir söýün maksatsa gowurt dinlepdirler da ine sakagan bir aýdýan zady bar da ol aýdymy diýe aýdan gowy diýe ýöne şoň soň täzeden işläp yatan dadı diýe şoň täzeden gallyryp işlemek hema kyn diýe hem bakadan ýetip bolmajaklar diýe ana men şol atlary diýenna men nimäň ýöne biz diýeň biz diýsem başga adamam ýok men şonu diýenna inne şeýtan datlar gallyrýan ine näçe adam aşyk boldy ine men çuwal bagşyň aýdym estrada birinji gedek men etdim diýdim ha aýdylan okdy ha inne seret on arada bir aýdym jöl Leyla men idi çuwalyň bir aýdym aýtdym eýdallydy öle ay menim aýtmasana şondy täze men onu kysganýan nämçe kysganýan o gelişmelem ses onu aýdym normal oje on edip giden adam üýtgeş onun nüngleseler
Onun o dutar dip o dutar dinlemeni o estradadaydan dinleseler olaydı mı qatırı qatsıyara men soňa kıyınanyanna. Onu qowaýtjak bolsaň aýtmaly. Qol oyundan barmaly. Ay boş barsalar barar hewetsegindir da aýtdylar. Ýöne men kıyınanýanladım. Üýtgüsük bolsun dip kıyınanýan. Baxatyny gaçyrmalylar. Yo baxatan baxatdyr öyle üýtgüsükler etmeli. Üýtgüsükler. Ýöne üýtgüsükler etmeli taýdanly da gerekdir. Tahagy şon diýipdir. Ýöne ol yatanlardı kaldırmak, ine bakasına yetip olmayacaklar, ine ağırlar, ine yütküsükler tiptir takağa. Amen ettim şoları, anı çuğul vaksini, bütün yaşlarını hem de aydatı geliyor. Sondan son, ine Paganini, o da diye, skripkam çıkan, Nuh Peygamber canımızın gemisinin ağacından skripkatı var iken. İki gödem kör, ine men yalnız mı tam, bunu hem geçire ortun biliyerler. Aynı birliğe eline çalıp durduğunu geliyor, şonur diyen zadı vardır. Talantla diye de o. Bizde zehirli oluyor mu? Zehirli kömek et diye. Bir diye de ne mi kömek edeyim sana deyip ona. Önünden çıkıp hem sen biliyorum. Kim soruyor. Sonra şey diye, hiç satmana gerek ki. Yani zehirli kömek edin talantla diye. Talantlının özü çırmaşıp çıkar diye. Ve biliyor da özünde yok, o özgümücü bile nemetmeli. Talantlı adam giyin oluyor, ay borlay diye. Recep Ali Parlak'ta uğrak mı? Kendi aydın atavağın ülpüç param yok da ben. Yani benim ne mi? Şu yüreğimde akıllı olmalı karoçu. Ustaatlığa yetecek olsam, katı köp zahmet, bir köyükler, yanıklar, harcatlar mı gerek? Şonun için görüyor musun? Вообще talantlı adam ranimi oluyor. Ranimi. Göğünü hemişe ıncık oluyor. Yaralı. Yaralı. Incıktan meter yara bilen ıncık ne aylı olur? Yaralı oluyor. Yine ben ömrüme yaralı. Ben hiç saadet anlamam. Bir büyük kudayın varlığına anlayan. Onun yönü bir hiçbir nemi yok da. Ne sana düşündürecek olamam. Siz için maddi kımmatlık yok hiç. Kımmatlık başkada. Siz için kımmatlığın ölçeği başka yerde şeyle mi? Ruhu dünyada yaşayan. Men var şu kımmatlı ben o cay, pul, bayıl, kudatlar. Kımmatlık değil siz için. Yok, o kudatlar değil gerek geldi. O kudatlar uğramak ne? İgmunu baylığım ben büyük kudayın bana veren şu ayrımları. Yaşa çıkam şu yanımızdan doğançoğuma. Kaydını görmedim. Şeytirip kenarı köp pütünçler görünür. Onun şoň içinde çağaçıklar goýurýan, gyýjagaçlar goýurýan. Karoçy men özüm ranýymy. Bu doğanmam çalar atmasa ağlaýardy. Kimidem şu ağlap durýardy. Yaralı. Yaralı bolýar. Onun şu yaralı bolýar. Hemmetem talantlar men bir özüm düşünýärm. Beýleki ütgeş, bizim ütgeşik başlamyz düşünýärler. Şolar üçin şolary bir kämer nime durmalylar, ýene yaralap. Goýurmer, fiýlamaly, hormatlamaly. Men şu Halipalandagy Atwaýjandagy oğullaryny gördüm. Beýleki mene garaň oğul bilenem salamşan bir ýere çağırsa da gitdi ýen. Recep Halipaňam oğullar şonuň baralaryna goýurýan. Şonuň baralaçyklaryna goýurýan. Hepsi özüm çağaçyklar goýurýan. Toýuk sebem ýanym çağaly. Akmurat Saryn toýuna da oğlum çyklamasa Gulpolat bilen Muhammed alyp gitdim onuň. Bir utanım adamım köp. Men edim bir ýaşylyk, akylly ýaşylyk bildirýärdi. Şu diýdim, o ýaşlarda demek ýöne öwdüm diýdim, mikrofonna urladım. Men edim şu taryhy galsyn diýip alyp gelýänçler. Akmurat Saryn toýuna bardyk derýär, ulalaryna. Diýdim şu taryhy galsyn diýip şu zatlar, taryhy zatlar diýip getirdim diýip bir ýaşyl çykdy da. Ay Leyla jany sen şu taryhy galansyň, sen galjak bolma diýdi. Sen diýdi, Hudaýa şükür öwdüňe diýdim, ýol ýapam. Sen aydımın dedi, yürekten çıkıp yüreğe varyan. Diýdi şonu. Men bir ýürek etdim, giyin etdim ay. Ne diýdi, sen aydım etmeseňem bolar diýdi. Men o ýaşylyň soň näçe aýdyp etdim ha. Köp etdim. Ýöne indi men bir doýdum. Şet ýöň açdym. Açyk ýatdym. Aydymdan. Açyk ýan aydymdan. Suwsa ýanna. Ay ona medesim böyle, ona medesim. Indi şu bibiň etdim ha. Bibi, Keremgelli, Janyjan. Şolar etdim öyle. Bir hilmen spakoýt etdim. Bir suwsuz teşneliğin qan. Hawa soğuk. Teşnelik. Hawa şu teşneligim qanny. Qan onuň şolar etdim häzirem begenýänna.
Begeniyen onun Kurbanjana başlattı bolmadı. Onun Süleyman'la ettim da. Süleyman Karabayev sağdan. Yani kıyına o. Kurbanım yung o zatlarını yazıp durup bunu beni hinglendirip benim yani hinglenledim. Nemeler ettik ha Kurban bilen son. Kalam alıp namani deyip olaydım. Bilmezdim. Sonra da kalam alıp namani gönürdüğüm bilmezdim hey. Ev sonurup hüt ney inirdim hey bilmezdim. Arşifini kaldırıp münürdüğüm bilmezdim hey. 4 gece 3 gün ağla bey dayınırdım hey bilmezdim. Eşek minip İsa dök vah yerlirdim hey bilmezdim. Bilmezdim hey yerlirdim hey bilmezdim deyip şu Mahtum Olcan şu barıptır neme ediptir şonu kurban şon yananni gözüne aytaylı şon men bildireyim senem sağlığında bildir deyip onu kurban son ayak bastısına mı ettiryen kən o zatlara neme gerege o sağlığını bolonu bilen onun yanına oturmalı ona aytmalı öğüt istilen aytmalı inelike onun neme sor ayt neme kurban bilen dünyayı yazıktardı dünyayı kurban canım gideceğim bilen yağla yo onu yaşata geliyordur ay koy bunu ayırarsın onun dünyayı de dinlemeyene karayttı da onu estradada men birinci ol ayttım da onu ayarlar vaksam aydiyanım değildir onu ken ayarlar soyudun nevedenice gemini bir gün ağdırır sen salı dünyayı Adam oğlu barmaz olsa izinden bunu deyip ağlar sen malı dünyayı hey deyip bu astanovkalla men haberim yok kurban men ritim ne diptir onun limit geliyse olin stüdyamız vardı öyümüzde Leyli bana sever diye Mehmet de kompüter şovu dağıttılar hıtırın oğlu onun diye geleceğim tövmeler diye onun ne oldu diysem yine ayıp başladım ben niye erinçte diyen yine ben geçeceklerdim ya o men ritimdir kalman gitme la o tutar bolsa tutardı etmek bolat derken kovalamak o olursa gidime düşüyordu abi istradada sen uşu edilen yazılan o da nota oyuncu kurbanın yazıyanları onun men onu uşu ona girmeli la men bu da simbolüm aslında o kaletmenler ritimli ay bolonok da ay bolmasa ne midir bolmasa dedi amen onu ürüp var ya amen o mene karangam toyunu da padark etmeli men onu oğlu ölen özü yoktur şey ay onun ay borla etsin ay göre ay da son tədeden edəyir neydi o yine ay zordan ettikten pakayım diyenler var da hey dünya diye bana öğret diye darı onu sonra hazır iten yok onu onun ben bir yerine şu an izim canım bitipti da onun ben Kur'an'da bir yerine özümün bir adet öz stilimden falayın biraz edeyim sonra koşandım diyeyim koş dedi onu şatayda aklını aldıran değerli diyen şatayda Mahtum Olcanım demek diyen ama aklını aldıran değerli dünya hey dünya diyen şacağı demeyeni bir bir adam orada koşasım gel koş kalmanı koğur yani ben şatayda kolunu çekmeli kol cağı o da yok kolum değerli men mehriban halkına soğuk o Leylan kolu var soğuda bir naraga diyara dünya inen incekleri gözü kara moncukları asli halal ocakları özün gora var hakalla asli halal ocakları özün gora var hakalla Allah can Allah abatlık bir can Allah can Allah özün gora var hakalla diyere birdin alara dünya inen inecekleri diye de gözü kara men dünya inen inecekleri için eteceğim şu atları o dursun diyenleri
Ataska tavsırıyanla oğluma qovetti diyen nimetçirde koy diyenlere yaşlı get su düğün okla su ölmese bağlık biler bilmese halık biler men niki dünya iyinecek bağlacıklanmada bolsun diyen men qoveryan halkımı men söyleyen gelin gıylanmadan toyu var yani ne Türkmenin gelin gıylar ne üytüşüp bir ovadan qoğucu olup dururlar men olur qoveryan bardı geldi ova yere toyu varsam yine varım da nimelercik giyinemez mesela oradan üstün giyinetim ben böyle elimde bir yüzük bozsa şunu angrayama bakıp ayıryan takın kelmelerle kendimdi men bolasım gelen akşotaydı men öyle yüreğim şon yani most öldüm Allah canı dönüyün bilem ok ya bulatlar men öyle yüreğim ağrıyalay yok şu baştan oğlum çağılamada tavsırıyanla sağda bolum parasta birinin ütüş giyinecek bunu most ol giyinip bilmedi kimse ver diyen etme şadatlar diyen o etmen diyen şadatlar most diyen kimse ver doğru değil mi etmeler şadatları yüreğin halkın bilen vatanın bilen bir olmalı sen vatanı sevmeli vatanımın şiirit göz vatanım men çünkü vatanımın boşluk çıktı karşılığın birinci boşluk çıktı men bir neme bir tarafların birinci boşluk aydın bilen boşlan men baydağıma parla baydağım parla yaşıl baydağım depemde de teç olup bakı parla ılayım deyip aydım aydan bakışı sen bakışı men spasiba men ona men qoğuryan vatanım mehriban halkımı bu halka ta gelecek bolmak hiç yurtlarda özgü yurtta dağı Huday saklasın oğul gıydıma neslime daydiyanlarım diniş toprakta ölümde de toprağına sınıp senden ayrılman nere vatan senden ayrılman vatan senden ayrılman men seni sevyenleyip katı kıyırman yönü canın verdiysen şonum senden kaygırman yönü canın verdiysen şonum senden kaygırman canım şanım mertebem dinim imanım benim yakıtağım yalnızım Türkmenistanım benim yakıtağım yalnızım Türkmenistanım benim canım ey canım Türkmenistanım benim vah ben Türkmenistanım şu topraktan ayırmasan şu vatanından ayırmasan Allah can o hiç hilli hemmesini dinlemenler bizden önülleri öncekleri sizinkilere mehriban halkımam kıyıcağaçları ağzına duçar etmedin yine bir gedek diyen ütkösçe kıyılan mağlaylar açık bolsun qoğuryan yaşlar şey çağıcıklar qoğuryan yürü gitsemem o geldim diye eceke diye bilmetip durun o sana diye şanşalar alıp kaydadım gelip durdu İnne şu yeri, şu studiyamda da siz çağıcıklar bilen geldiniz. Näme ipte Qur'an ýaly bağlajyklар bilen geldiniz. Onda şu edil şu wagt şu yerde sizin mehriban aktyňyz. Dogonjugumyň eki dogonmyň atdy. Hawa, özüm tügelimi. Dutarım ederlik bilen çağıra gelin. Bir oğlan oğlan gelse, bir simpatiçli oğlan gelip dutar çalpa. Güläli. Bir gözüne karşına teret. Ağras ödem. Kubacığım. Qoğumyadayım. Hoş gördük oğlum. Şu gün birinci gerek hatir. Mehran tomoşaçylar ussat barşy. Matmuladyna halkara bayrağının eýesi. Halkın süýüp dinleýän we ýol goýan, özüne ýol ýasan ussat barşy Leyla Şadur diýen aktyjagy ilkinji gezek Gulpolat şul häzir size senedi bilen özünün zehini görkezer. Biziň Atawatan Türkmenistan YouTube kanalymyzyň adyndan rym edip ýörýüti ýazsak goşur ýa sebäbi ojok dinç, rahatlyk, uky, şu özüm ýüzünde Atawatan Türkmenistan diýip ýazgymyz bar. Oglanlar
beylek soğutlarım Vay uzatsanız. adına demin oğluma var ki ata vatanı kıyırıp çağırıyordum. Hana. Ata vatanı yedim Aa, atası. sizin netibeňiz bar eken, bulam küçücük soğutlarımız şoň içinde ýöne meşgul bolutjan üçin ýörüýte biziň ene ruçkamyz we bloknotumuz bar. Koy Ubacığıma. Bal polat, bal polat. Koy ol polat. Ha, makul hizmet tercüme merkezimizden yaz bağlam. Hemişe dörük, sınıgat bolup, edil enen ýaly halkyň söýgüsini gadan şonu arzu etjek. Dinle gülelek, spasiba sağ ol, dinle. Vapşe var, talantlı çağan ütköşük görmeli. Talantlıyını. Onun ine şu ütköşük şu. Men halipasam, evvel Orad Muhammedov, men mara evvedi. Nomer bir sağlanına harap ediyen şu vakt. Ay ol ütköşük. Şonu bir dinlek gör. Ine bir pratik şu vakt yaranak, Allah canım sağamanca kalsınna. Yaranak gül vara. Nesip bolsa can Huday sağamaga uluglar ütköşük oğlanı. Mıllağan yolunun çalıyada son näme bol diýseni. Ine bir gün wagtyň barmy? Çalt menine men neme dip oturýaryn we telewizor dinläp oturýars. Bir program saat çalýar men muny dinläp, bir ütköşük atlaý diýdim. Zer gadyryny zerger biler diýdi. Diýdim bir ütköşük atlaý diýdim. Onuňyny Qurban şu tap bolmaly. Aýoda bilemok eýle bir hawala asly garrygaly adam zat diýdi öyle. Ay qara däl öklüm ýygy bar da. Onun ine men mun tapgyrama şajaň edip, oňa jaň edip, maňa ahyr tapdym many. Onu men ul Hudaý ol berdim, gul polat ýeke doganyň ady geldi. Erkek doganyň ady. Başga doganlamam ba Hudaý şükür. Ine şonu öwür gelýär. Şoňa Siziň şu gözläp görün sadanlaňyz. Hawa çağırdyk, Qurban çağırıpdyr. Leyli sen gowy berýär gelip. Ine men de bir gudrata ba diýe öwür aýdyp berdim. Ine men muny öwüde berdim. Bal polody, öwüde berdim bul polody. Ine 15-16 ýaşynda maksadyna ýetilmeýän ölen oglanyň atda kılanyşy. Ütköşük çağaşy. Ine oglum, näme saçap berjeksen? Ine mehriban tomoşaçylar, şu gün eli şeýle mukaddes senetli oturan şu yigdekçe Halifa Usta, Leyla Şadur divan aktyry. Oglum näme saçap berjek bide? Dilimark. Oho, Dilimark ne dinlesen? Bizimki kinomuz Dilimark da ady. Dilimark da wagşa dilinden gelýär da. Tekewül. Men maňa tekewülim diýerler da şu kinoda oynadyk. Recep Allahyar sağlym ýa atara rejissörlük etdi. Aňardan kinoda şu. Hawa ýok wagşa da. Şonuça dilimi gyrk diýerdi. Diýär. Şu kinodan şu. Men mullaga da çalýar. Kim de çalýar adamlarla. Çal oğlum dikre oturup bir çal. O neme pürlü sari. Ana pürlaga da var da. Şolar ýar mullaga ýal kel bagşyal aman geldi gönübe gara däli öklüň. Onuň neme Jeppar Han taýat çar täç Mehmet. Onuň ýagmyraga da ütköş. Kim bilen ütköş gallaryň bara ütköş. Kim bilen. Doktor dilýanda. Başdyň ol. Bolom.
böyle. Fnugot yorunna halkın sevgisi in ağır yükün ağıray olsun ve halkın alkışı olsun. Onun en mehriban adamlar. Köp adam aytıp verecektim ben öz halkım için. Şu vatan için canım vermelem o halkım mehribanıma. Men 6-cı ve 3-cü 4-cü klassdan beri. Dine şu vatanım deyip, halkım deyip, maqtım olu canım deyip, dutarım deyip yaşadım. Ennem Allah can qalan ömrüm hem yüreğim bilen, hem durkum bilen, bütün neslim bilen, gelecek neslim hem şu vatan deyip, şu vatanı söyler. Ecelerinin iyiden yürüdürler diyenler uzak yaşaylan, gülelikten yaşaylan. Allah canı görür. O mehriban halkım deyip, Allah can şu vatanın Huday can ayırmasın. Şu halkımdan Allah can ayırmasın. Hem işimiz uğruna olsun. Yanım deydim bana men söyleyen vatanımız, dine vatan. Eğer nisip olsa Allah can ak görürse büyük Hudayım kömek etsin. O zatları dörüdürün. İnşallah yazarın. Hedirim kenlay. Siz toyun hizmetine İnşallah. Siz toyların bedeli, sizin şirin aydınlanıdı ve o adınız adamlara kanat veriyor, adamlara ruhu lezzet veriyor. Bundan ulu bağıt, bundan ulu serpay, bundan ulu pay yoktur. Uduğundan bolsun, uduğundan kuvanırsın. Aktıcaklarını da kuvanıyanın, soğuluklarını da, yuğuluklarını da, qoğuluklarını da kuvanırsın. Şu ovadan gözleriniz dine bağıttan yaşarsın. Ha gelin sizem. Gelin. Geleyin. Gelin. Oras Leyli bilen gürleştin. Men o bilen tarayın mehriban halkım. Menin bu däli köňlüme bir sevgili gedey yar görüner. Ah menin bu garip göwnüme bir sevgili geley yar görüner. Ah Leyli, ey Leyli, ey Leyli, ey Leyli. Ah Leyli, ey Leyli, ey Leyli, ey Leyli.